Salam dostlar. İnternette näde pul kazanmaly ikinci bölümimiz sizin bilen. Bu videomuzda yani çerez sayt arkaly bize gerekli olan Google Chrome gerek. Gözlegimizde Instagram 777. Bu saytda nakrut Instagram yani birinci sayda basyaz, näme etýär? Like basyp, podpisasiya diýär. Eğer açık görkezeyim size. Görüşüňizi ýaly. Podpisasiya Twitter'de podpisasiya edilýäňiz, Instagramda da like koyup bolýar. Şoň hesabyna adany pul gazanyp bolýar. Ýokarda kategoriýalary bar. Diňe podpiska etjekmi? Yani meňkide 9 rubl, 6 rubl görkezýär. Yani näçe kän podpisasiya etdiňçe, yani kän iş etdiňçe şonça da pul aşağı aýtýar. Başda men şol işe başlamda 14, 15, 16 KPK'den beredi. Yani bir like, bir podpiska edilen agda bolanyňa. Indi şol azalyp 9'a geldi. Yani näçe köp etdiňçe, yani minus tarapy şol. A plus tarapy, yani iň çalt edip bolýar. Men geçenki videomda görüşüňiz onun hat çalt edip bolýar. Podpiska basaňyz diňe Instagram podpisasiýany edip bolýar. A like da diňe like, yani men görkezýän ilki bilen bize yani robot mu sen dämi şoň görkezýär. Tüstü çıkarıcı turbany görkezýär. Basýas. Berde de galypdyr. Dowam edýär. Sayt tapylmady. Hökmen prowerk etýär. Prowerk etmediň biziň hasabymyza pul geçmeýär. İkincimizi görýäs. Diňe like basýas, ýa-da çykýas. O da bolmady. Like bas görýäs, ýa-da çykýas. Barlaýar. 7 10 20 7 15 ol gördüňizmi? Dostlar, yani geçenki videomdan bu has derre pul kazanyp bolýar. Twitter'de de görüşüňiz ýaly, bu da podpisasiya edýän üçin 8. Bunda da ütköçlük zady ýok. Inni esas ýerine gelelim. Näde pul geçirip bolýar? Haýsy kaşelyoklary. Bunda minus tarapy ýene de reklam balans. Ona hiç il geçirmeň. Men hiç il size maslahat beremok. Yani ondan hiç il peýda ýok. İkinci Kiwi kaşelyok bar bolsa, Kiwi kaşelyok yani minimum 200 rubl ýazýar. Minus tarapy şol. Yani näçe köp bolmasa geçenki videomda 3 rubldan geçirip bolýardy. Bunda minimum 200 rubl, 500 rubldan paýer kaşelyok bolsa 1000 rubldan daşy gerek. Geçenkimde paýery geçirmek üçin 3 rubl gerek. Bunda minimum 1000 rubl gerek. Şöyle gerekli danylarymyzy ýazýas. Soňra da sen gereňizi geçirip bolýar. Paslet operasiýa. Biziň geçiren ýerimiz men nirek geçirdim. Ýalňyşlyk bilen hemmesini öz balansyma geçirdim. Yani reklamly balans. Yani 45 83 tenge vardır. 45 rubl 83 tenge. Yani bir hepden içinde yani günde näçe 10-15 min oynadym, zat etdim. İş barlak gördüm yani sizin için. Elbette da kazanyp bolýar. Yani hiç sayt arlanok. Görüşüňiz ýaly. Eger isteseňiz barlak görün. Men videoň aşagynda Instagram referalny silkam goýjak. Şoň arkasyny giyip bilen yani men ol referal silkam bolup durýar. Video terediňiz üçin köp sag bolun. Like basın. YouTube kanalyma agda bolun. Yeni sorularyňyz bar bolsa, sizi gyklanyran başga bir sorular bar bolsa ýa-da başga bir temalardan açmaly bolsa kommentariýa ýazyň, men hökmen jogap beren, şo arada video açar. Sag bolun, görüşmek üçin köp sag bolun.